Bu merkez raýatlarymyzyň ýürek damary, nerw, endokrin, ýmy siňdiriş, daýan çereket ediş we beýleki beden agdalarynyň dowamly kesellerinden, operasiýalardan soň uly ýaşly adamlaryň we çağlaň saglygyna ýatymlaýan hemde gatnaw şertlerine dikeltmek üçin niýetlenen merkezde derman serişdelerini ulanmazdan häzirki zaman lukmançylygynyň iň döwrewäp tehnologiýalary adamlaryň saglygyna berkitmekde ulanyrýar. Halkara Sagaldaş Dikeldiş Merkeziniň matlagat berişi anyklaýyş bölümleriniň hünärmenleri häzirki zaman ilminiň soňky gazanalaryna esaslanyp, anyklaýyşyň, bejerişiň, dikeldişiň täsirli usullaryny ösdürmegi, şeýle hem durmuşa geçirmegi maksat edilýär. Merkezde nevrolog, ortoped, kardiolog, terapevt, kulak burun bokurdyk, oftalmolog, endokrinolog, neyrofiziolog, pediatr we nutrisiýolog ýaly lukmanlaryň otaglary ýerleşdirilen. Hünärmenler ýüz tutan raýatlaryň saglyk ýagdaýyna baka berip, olaň saglygyna dikeltmekde, ýaşaýyşyň hilini ýokarlandyrmakda ýokary netijeleri gazanmagy gönükdirilen bejeriş maslahatlaryny berýärler. Merkeziň çağlar we ulllar üçin niýetlenen kinezoterapiýa we gidroterapiýa bölümine halkara ürünlerine laýyk gelýän ýokary tehnologiýaly enjamlar ornaşdyrylyp, şahsylaşdyrylan tagaldaş dikeldiş bejergitini geçirmäge mümkinçilik berýän ýürete maşyklar toplumy taýýarlanylýar. Şeýle hem halkara tagaldaş dikeldiş merkezine çağlar we ullar üçin nevrologiýa, ortopediýa, kardiologiýa, pediatriýa, iç keseller bölümi, somnologiýa we sport lukmançylygy bölümleri bolup, ähli ýatymlaýan bölümler rahat hem oňoýly otaglar bilen enjamlaşdyrylan. Ýurdumyzyň ilatynyň saglyk abadançylygyny öpçün etmek, keselliň öňüne almak ugrunda şeýle şertleri döredip bergen türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymda hemde Arkadagly Gahrman serdarymyza ýurdumyzyň lukmanlary hoşallyk sözlerini beýan edýärler.